السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين Beýik Allah tebarek we teala hemmäňiziň taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, hususan Idi Saidi Gurbanda okan namazlaryňyzy we gurbanlyklaryňyzy we ihsanatlaryňyzy Beýik Allah lutfu keremi bilen kabul edip, Diniňizi, dünýäňizi, ahyratyňyzy abat etsin. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň Hajjatul Wada parz hajyny bitirip Medine-i Münewweräge ýetme, Medine-i Münewweräni görüp Medine-i Münewwere görnende Zülhüleýfe diýen ýerde düşüp, şo tada ummatyna gysgaja sahabalaryna tabşyran zady bar. Şoň gürrüňi we şondan almaly dersler. Elbetde, oň gürrüňi we şondan almaly dersler gysga. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam Medine-i Münewweräge baranda äwwelin düşýän waky'y eşdensiňiz Museýlemetul Kazzab diýip bir adam özüne soňram pygamber diýip çykarýar. Şo Museýleme kerwen bolup pygamberimiziň salamyna geljek. Oňam bir gijede ikisini aýytsak gürrüňle biri-birinden kämil başga-başga mowzulary juda, mowzulary aýry bolansoň gürrüňleri Museýlemetül Kezzabyň gürrüňini inşallah indiki hepde hyzmatyňyza ýetireris. Bir gijede Medine-i Münewweräni görüp, Uly kerwen şo tada düşüp, Medinä girmeýä, şo gürrüňi öňünden bir uly mukaddama bilen yzyndan almaly dersleri, ahlak ders bolansoň, jamy'a degişli gürrüň bolansoň, Allah köklediginden şony best berip uzaklaşdyryp hyzmatyňyza ýetirerin. Imanly musulman doganlar! Hudaý Taala her ýerde şerik bolsa, şonda bereket goýupdyr. Muamylada, är-heleýlikde, ogul-gyzda Ma lem yakun ahaduhuma sahibahu. Fe-izâ khânehu harajat min beýnihimâ, Rawâhu Ebu Dawud. Iki şerik muamylada, är-heleýde her ýerde bolsun. Şerik-i zindigi da är-heleýde. Emma är-heleý ýa iki mamlada şerik, iki ortak bolup pul çykarypdyrlar, ýa birinden iş, birinden pulmyş, her gaýsy bolsun, şu ýanymdakini utaýyn diýip, pikri daşaryk çyksa, aradan bereket gider diýipdir. Indi bi mamlaň gürrüňi däl, bi gijeki gürrüň. Är-heleý, ene-ata, ogul-gyzyň gürrüňi. Beter-de är-heleýiň arasyndaky gürrüň. Eý jemaatlar, eý ýaş oglanlar. Gowy diňleň. Bir üýşmelekde, hamana mederselerde, danyşgalarda ýa bir mejmue bolýa, bir edarala bolýa, ýa bir üýşmelekle bolýa, döwleti ýa şahsy. Şuň içinde işleýän adamlaň biriniň pikiri daşarda bolsa, biriniň pikiri daşarda bolsa, şu iş bireme zerer çekýär. Bellije zat bi. Hamana bir öýüň içinde ene, däde, ogul, gyz barda, öýüň heleýiniň pikiri başga ýerde bolsa, öýüň berekedi gitýär-de. Öýüň erkeginiň pikiri başga ýerde bolsa, öýüň nury şo erkegiň üstünden aýrylýar-da. Ýagny şo erkek adam öýünden lezzet alyp bilmeýär-de. Öýüň gyzy, öýüň ogly pikiri başga ýerde bolsa, şo gyz, şol oglan öýden bereket tapyp bilmeýär-de. Näme diýip, pikir başga ýerde. Äjip Allatagalaň goýan zady şeý. Hemme karhanalarda-da şeýle, kargalarda-da şeýle, medreselerde-de şeýle. Bir müdiriýet etip duran ýa bir işläp duran ýa şoň üstünde zähmet çekip duran işläp dur, pikiri başga ýerde bolsa, şo üýşmelege zerer berýär daşa. Oňam bilýärler-de, eý, pikiriň bärik ber-da diýip. Şoň biri aýtýar, sen pikiriň orta öz işimizde goý-da, seň pikiriň başga ýerdeki diýip. Är-heleýiň arasynda-da has. Bir oglanlar, ýaş oglanlar bar, pikiri öýde-de, eneleň mydam ýüregini agyrtýar. Gije ikide, birde, gije ikide, birde, ýa gijeňräk galýar, ýa on ikide. Hulasy pikir daşarda, öýüň içerisi bilýär, öýi narahat etýär. Bibereketçilige sebep-dä. Etmeli däl şony. Şony ýaş doganjyklar, ony etmeli däl. Pikiriň öýüň içinde bolmaly. Är-heleýiň arasynda-da eger zenanaň pikiri daşarda bolsa, näjere daşarda bolsa, hamana daşaryk çyksa, özüni bezejek, owadanlajak, gelşige geçirjek, öýde adamsynyň beraberine hiç bir ehtiramy ýok, Özüni tezýin, özüni owadanlamak pikirini bernamasynda edýär. Şo zenana öýünden bereket tapyp bilmeýär-de. Öýünden bereket tapmasa näme? Tapmasam tapmaýyn diýse. Mydam äsäbi hurt, mydam içinden huthury öz etini iýip, zindigisinden lezzet tapmany ahyret öýüne gaşyn bir gün ölüp gitýär-de. Bibereketçilik diýýänleri şo. Ýa öýüň erkegi pikiri daşarda bolsa, mydam şu öýe gelende öz etini özi iýip, bir gün ýykylyp gitmeli-dä. Bibereketçilik biderek zat diýýärler-dä şo. Ýa bir zenana bir egin-başyň gürrüňinden daşarda, şu öýüň öz içinde bar hijap raýat etýänmişdik. Şu öz ýüreginden şu adamymdyr, şuňa men hormat goýmalydyryn diýmese, Şu öýden hiç bereket tapyp bilmeýär-de. Mydam içinden bir zat etini iýip durýar-da. Şu içiniň etini iýýän zat näme? Içiniň garaňkylygy-da. Ýa erkek şeýle, zenanasyna rähm etmese, mydam öýde bir zat şoň etini iýip dur-da, bibereketçiligi-de şo. Ine şu gürrüňleň hemmesi nämeden çürim gerek boldy, indi göreýliň nämä gerek bolandygyny. Resulullah aleyhissalatu vesselam ýüz müňden artyk, ýüz müňden kän sahabasy bilen hac etdi, tamam boldy, Medine-i Münewwerä gaşyn öwrüldi, ýolda her kim obasynda galan galdy, Medine-i Münewweräň adamlary we Medine-i Münewweräň töweregindäki adamlar ýanyna-da tä gelip Mesjidi Zülhüleýfe aý bir on kilometrlikde Medine-i Münewweräň şaýat indi Medine-i Münewwere ulalşyp ýedi-sekiz kilometrlige gelen bolsun. Hal-ha Medine gelip dur, şu gije şu taýda ýatarys diýipdir. Teberrük okyp bereýin. Felemma ata sallallahu aleýhi we sellem Zülhüleýfe nezelel muarras we neha en yutriqun nisaa leýlen we kana sallallahu aleýhi we sellem la yutriqu ehlehu leýlen we kana sallallahu aleýhi we sellem ýatihim gudwatan ew aşiýe hadisun sahih. Şi gije ştada galarys diýipdir. Eý ummatym diýipdir. Musafiratdan geleňizde gijäň ýarynda öýüňize barmaň diýipdir. Musafiratdan geleňizde gijäň ýarynda öýüňize barmaň diýipdir. Indi ahyryna çeli diňläň, zehiniňizde bir towar soraglar bardyr, indi hajylar gelýä, ýa bir towar adamlar maşyn işleýä, Tähran Maşada gatnap du gijäň ýarynda öýe gelýä. Bu gürrüňler näme? Pikriňiz oňa harap etip ýörmäň, inşallah hemmeleriniň ýeke-ýeke gürrüňleri we jogaby geljekdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam näme diýipdir? Ýogsa Medine-i Münewwere görnüpdir-ha. Ştada düşeýliň diýipdir. Ertir daň atar, oňam Medine-i Münewwerä gireris diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň-da özüniň edýän işi, mydam musafyrata, jeňe bir ýaňa gidende, gijäň ýary bolsa hiç öýüne gelmeýänmiş. Ýa ertir ara gelýänmiş, ýa ikindin ara gelýänmiş. Ýa gün ýaşan wagtynda, öýleden soň gün ýaşýança, ýa ertir bilen öýlä çeli gelýänmiş. Oňa muny beýik ulamalar gürrüň etipdirler, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bi diýmeginden hikmet näme? Aňyrdan gelýän adam, Eý jemaat, o-da o zamanda bir aý ýol, bir aý gaýçyn ýol, bir aý beýle, üç aýdan, dört aýdan, ýa bi bi mantagadan, bi Türküstan, Türkmenistan, Uzbekistan tarapdan gadym haja gidilse, şaýat öýünden ugranda alty aýdan öýüne gelmeli bolsun. Öý gözleşip oty, bil adamyň özi gözleşip oty, ýa haja gidipdir, ýa tijarete gidipdir, ýa gezmäne gidipdir. Bu gelşine öýüňe barmaly-la, ýok, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam barşyňa öýüňe barma diýipdir. Ýa gündiz äwwel esop bolsun, ertir ara bolsun, ýa öýleden soň ikindin ara bolsun. Gijäň ýary bolmaly däl-la, gürrüň şu. Eý jemagat muň delillerini gözläň näme delil sebäpli şeýle? Asyl gürrüň de indi şi. Hemme gürrüň şuň üstünde indi. Karahata ay yahjima minha ala ma yaqbahu indahu ittila'uhu alayh feyekunu sebeben li bughdiha. Dört delili bar. Medine-i Münewweräge ýa öz şäheriňe gijäň ýarynda girme diýenligi. Owalky delili şi, şu gijäň ýarynda barsa, bir-de zenanasyny, oglan-uşagyny haçandan bäri gören-ak, Öýe höwes bilen, hoşluk bilen gelse, zenanasy-da şu gijäň ýarynda gapy kakylanda, ýa gapyny kakyp ýa kakman içerik girende, zenanasy şo durşuna öwünden çykanda, zenanasy Adamsynyň öwünden çykanda, adamsynyň öwünden çykanda çaşgyn ýagdaýda öwünden çykamasyn we äwwelin lähze mysafiratdan gelende, şi pygambarymyzyň öz aýdan delilleriniň biri haşy. Zenanasy çaşgyn ýagdaýda öwünden çykyp, adamsy-da ony halamany gözünden gaçyp-da, ýüreginden düşmege, ýüreginden aýrylmaga sebep bolamasyn, Ertir gündizlikde zenanyza jemejur wagt barsyn diýipdir. Ýani hamana bolsa bolamalyň gürrüň ha. Ähtimal bar. Şaýat zenanasy çaşyl ýagdaýda bolsun. O-da o zamanda-da has, her zamanda-da bolsa şeýle. Adamsy haçan geljegi belli-de, çaşgyn ýagdaýda-da öwünden çyksa, Eý, bi zenanam dagy şim men bir ýerden höwes edip gelýän, muň göresim gelýär diýip, bir-de bir beýle bir çaşgyn ýagdaýda bolup, gözümden, ýüregimden gaçadyň-da diýämasyn diýip, musulman är-heleýleň arasyndan ýürek mähebbetleri döwülmesin diýip, Pygamberimiz gije girmäň öýe diýipdir. Eý jemagatlar! Eý musulman aýal doganlar! Eý musulman erk adamlar! Bi pygamberimiziň tabşyryp duran zadyny gör. Şeýle bolsa bolamasyn diýip tabşyryp duha. Bi näjere musulmançylygyň içinde bolmaly bir zenana. mydam äriniň içini ýakyp gezip özi bilýär içini ýakyp gezip berenligini. Bir musulmançylygyň ýersinde bolmaly. Indi ýaňky gürrüňde öwrüläp bermeli, men ýene öwrüläp aýdyp otyryn. Zenanasy o ýatymyşdy-da birden turup öwünden çykjakda. Ýüreginden gözünden gaçamasyn diýip pygambarymyz aýdyp otyr. Emme bilişilje bir işler edip dur ärimiň gözünden gaçaýyn diýip. Hudaýdan gorksun bil işler etýän adam. Bir işi etýän adam gaty Hudaýdan gorkmalydyr. Hala zenana bolsun, hala erkek adam bolsun. Ýa meselen, erkek adamlar-da gowy düşünýändir şu aýtjak gepim, zenanalar-da. Hamana ýaş är heleý-da, Jawan är heleý, ýaş är heleý. Zenanasy dogry ärin täwil almaýa, çaýyň başynda, naharyň başynda tutuk bolup oty, om adamsy-da ýüreginden mydam narahat-da. Ohm bir narahatçylyk gaýynene gaýynata eşdilýä. Ohm zenanaň dili uzyn-da, rahat gepleýä. Meger men näme etdim diýýä. Gazyň ýanynda-da şony aýtýa. Ärini mähkum etýä, ene-atasynyň ýanynda-da. Meger men näme etdim diýýä. Meger hetmen birini taýak bilen urmalymy, men şonda bir iş etdim diýmelimi? Emme ogrynça özüniň herekatlary bilen, ogrynça etýän işleri bilen äriniň bagryny ýakyp gezip-de, özi-de bilýädem şony. Şoň içinden bir iman gerek, men şuň içini ýakyp gezsem, Hudaýyň gaharyna düşämaýyn diýmeli-dä. Men şuň bagryny ýakyp gezsem, men Hudaýyň gaharyna düşämaýyn, iki dünýäň owarrasy bolamaýyn diýmen. We şo zenanalarda men açyk aýdaýyn, mydam etini iýip, öz içinden özi äsäp bolup, garaňky bolup dünýeden geçer, ahyretde hiç bolar. Äýni şijirek erkek-de şeýledir. Bir towar erkek adam asyl öý bilen işi ýok. Bir saçagyň başyna, çaýyň ýa naharyň başyna gelýä. Oglan uşak zenanasy bilen ne gülüşýä, ne kepleşýä. Iýýä, içýä, gitýä. Oňam zenanasy muňa sen bir mähepbetleş, bir gülüş, bir gürrüň aýt. Näme seň çöregiň kemmi? Näme seň öýüň kemmi? Näme seň nämäň kemmi diýýä. Özi-de bilýä-de şoňa zulm edip oty. Öz aýal doganyna şeýdilse özi narahat boljak, ýöne Görnüp duran daşarda ony uranak, ýenjenak, emma ruhy bilen, rawany bilen şoňa ezýet berip durda. Hudaýyň ýanynda günäkär-dä şo. Allaň ýanynda günäkär-dä. Ýöne ozal-da kän aýdandyr. Müteessifana bu zamanda zalym, mezlum gatyşygyl-la. Saýlama eýweri kyn. Eýweri milletiň içinde gezip, milletiň derdinden habaryň bar bolup-da hökmedamasaň-a, aňyrdan gelýäň heleýiň kefine gidip, aňyrdan gelip erkegiň kefine gitdiň, ýalňyşýaň. Hamana birje gezek adamsy zenanasynyň diýenini etmese, birje gezek öýde çaýyň başynda oturmasa, bir towar zenanlar aýtýar, mydam çaýyň başynda oturmaýar diýip allap goýberýär. Ýa heftede bir gije şijirek mübärek jelesä gelse, aslan gijelerde öýde ýok diýip, aglanşyk bolup aglaýarlar. Zalym mezlum ýöne mütäessifana gatyşan zaman bolupdyr. Onda-da bolsa men şerigat hökmüni Resulullahyň ýaşaýşynyň üstünden we aýdan kefiniň üstünden türkmen doganlara eşitdirilip oty, gadryn bilen adama derman gürrüňlerdir, jamiäni, öýleri, ogul-gyzy, är-heleýi, Tertip we terbiýet bermegiň gürrüňleridir gadryny bilen adama. Gadryny bilmedik adama-da gulagyna altyn guýup peýdasy ýokdur. Gysgaja kep näme boldy? Gysgaja kep şu boldy. Ähli sünnetiň dört mezhep başynyň biri kim? Imam Ahmed ibn Hanbal. Hanbali mezhebiň imamy. Imam Ahmed ibn Hanbal näme diýýär? Eý jemaatlar! Imam Ahmed ibn Hanbal näme diýýär? Eý jemaatlar! Imam Ahmed ibn Hanbal näme diýýär öz zenanasy barada? Eý jemaatlar! Allah bilen and içýän diýýär. 30 ýyl bäri zenanam men zindigi etipem, bir gezek ýadyma düşenak zenanamyň içini ýakaýyn diýip bir iş eden bolaýyn we zenanamdan-da bir gezek bilemak meň içimi ýakjak bolup bir iş eden bolsun diýip. Şuň ýüregini agyrdaýyn, şuň içini ýakaýyn, şuň bir dert nämedigini bildireýin diýip 30 ýylyň içinde men bir gezek şuňa edemak bir herekatlary. Zenanam-da bir gezek maňa bir iş edenak, bilişije meň içim ýakjak bolupdy. Ahmet ibn Hanbal kimmişdik? Pygamberimiziň mübärek sözünden bir million hadys ýat bilýänmişdik. Bir million hadys pygamberiň sözüni ýat bilýänmişdik. Müň däne müň ha. Zindigide icra etipdirler, 30 ýyl bäri şeýtip ketipende. Ýene netijesi näme boldy? Sen soraýaňda men ogul gyzyma näjüre terbiýet berip aýdýan şu kepleri gysgaja. Eý jemaat gadyryny biliň haş talak kepleň. Gysgajasy şi. Äý gyzym diýmeli. Äriň gowy görýän zadyna yhtyram goý, äriň ýokuş görýän zadyna-da ehtiram goý diýmeli. Äriň gowy görýän zadyna ehtiram goý, şol işi etjek bol, günä bolmandan soňram. Äriň ýokuş görýän zadyna-da ehtiram goý, şol işi etmejek bol, günä bolmandan soňram. Ine şu. Eýni şikip erk oglumyza-da aýtmaly. Eý oglumyz diýmeli. Zenanaň gowy görýän zadyna ehtiram goý, günä bolmandan soňram. Zenanaň ýokuş görýän zadyna ehtiram goý, şol işi etip ýörme, Hudaýyň buýran zady bolmandan soňram. Gysgaja kepşik. Nika akd edilende, nika akd edilýän ýerlerde Defter esnaflary ba adamlar we ahunjanlardan Allah üçin isleýän şular tizek görbermeli nika gyýlyp duka. Şu tak imza et, şu tak imza et, şu tak imza et diýip aýdyp dukala şu keplerde aýtmalylar. Seň wezifäňdir adamyňa ehtiram goýmak, seň-de wezifäňdir zenanaňa rehm etmek diýmeli. Imam Ahmed ibn Hanbalyň mysalyny gözle. Oňam indi birme uzaklaşdyraýly bu gürrüňi, goý açyk bolsun, zept bolup dur. Şu zatla belli zatla näme diýip ýörümi ýa onda iliň içinde, şuň delili nämekam? Jogabyny özüm aýtyp berjek ha. Şu zat şu ýaňky kep bellije zat, zenana adamsyna ihtiram goýmak, är heleýine rehm etmek bellije zat kişi näme diýip ýörümi ýa? Şuň ýörimeýänliginiň bir zenana şik öýde ýörtmeýänligi ýa bir erkek öýde ýörtmeýänliginiň uly delili, bir biderek delili halk şeýtýä, men boýdaşymdan çekinýän ýa boýdaşynyň agzyny ökünýä ýa dostunyň halkyň agzyny ökünip etýä-de. Hamana film görýä, filmlerdäki ada bolup duran zady öýünde ýörtjek bolýa, biçäre. Filmde görýän zadyny adamsyna icra etjek bolýa. Ýa zenanasyna icra etjek bolýa. Şu barada Pygamberimiziň bir sözüni okaýaýyn, o hem ikilenji delilini okaýaýyn. Eý Resulullah jan bir söz aýdypdyr how şu zamanda dagy tala bilen ýazyp goýmaly. Mert jowan oglan diňle. Kala sallallahu aleyhi ve sellem La tekunu imma Eý ummatym imma bolmaň diýipdir. Imma näme bolýar ýa Resulallah diýipdirler. Onda Pygamberimiz aýdypdyr, imma diýenler bir adamlar bardyr. Ola aýtýarlar, in ahsanan nasu ahsanna we in zalamu zalamna. Adamlar gowy iş etse, halk sadaka gitse, men-de şo sadaka barajak. Halk barmasa, men barjak diýýär. Halk täjwid öwrenýän bolsa, men-de täjwid öwrenjek. Görýär, hemme kişi gatnap otyr, men-de gatnajak. Hiç kim gitmese, okyp görjek gel. Halk hatymy dogry okysa, men-de okyjak. Halk okymasa, men-de okyjak gel. Men merdom menen bile, men halk bilen bile. Özüm bir gowy iş edip, mertlik özümden kökezip, näme işim bar? Halk gowy iş etse, men-de gowy iş etjek. Emma şu uly millet üýşüp günä etse, men-de günä ediberjek. Men hiç ýerde özüm öňe süýşüp biljek däl. Bil adamlardan bolmaň diýipdir pygamberimiz. Näme bolmalydyna Resulullah jan aýdypdyr. Walakin wattinu anfusakum. In ahsanan nas en tuhsinu we in asa'u fela tazlimu rawahu Tirmizi. Beýtmäň diýipdir. Özüňize mertlik öwrediň diýipdir. Özüňize temrin beriň. Özüňizi ökde ediň. Özüňizi igdiş ediň. Özüňiz zähmet çekiň. Nämäň üstünde? Adamlar sogap iş etse, adamlar gowy iş etse, siz-de gowy iş ediň. Adamlar günä iş etse, ýo men muny edip biljek däl diýip aýt diýipdir. Adamlar gowy iş etse, sen-de gowy iş et. Adamlar günä iş etse, ýo men muny edip biljek däl diýip aýt diýipdir. Adamlar gowy iş etse, sen-de gowy iş et. Adamlar günä iş etse, ýo men muny edip biljek däl diýip. Ine öýüň içinde uly derdiň biri şuda. Bir zenana adamsyna ezýet berýän ýeriniň biri boýdaşyndan, aýal doganyndan ýa öz ejekesinden, daýzasyndan mydam ärine aýtýan kefi palanylar gözde, palany, palany ne şoň menen bile gabre girjek, ne kyýamat bile turjak, ne hesap kitaby bile boljak, hiç zat, öz zindigisi bir däl şu dünýede. Mydam şony agzap ezýet berýärdi. Pygamberimiz olardan bolmaň diýipdir. Ýa erkek şeýle-de içerisine ezýet berýär. Ogul-gyzyna ezýet berýän dädeler bar. Zenanasyna her bir ezýet berýän erkekler bar. Pygamberimiz aleýhissalatu näme diýip ezýet berýär? Halka görä boljak bolýar-da. Palanyň zenanasyny gözle, palanyň näme diýip günä ýerden biderek zat öwretýär-de. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, olardan bolmaň diýipdir. Ine gije öýe barmalla deliliniň biri näme boldy? Janymyz, malymyz gurban bolsun Resulullah jana. Bir wagt zenanaňyzy çaşgyn ýagdaýda görüp-de gözüňizden gaçamasyn. Bir delil şu boldy. Ikilenji delili. Näme diýip gije öýe girmeli däl? Dört delil boldy. Mazannatut töhmet sebepli. Ýani näme? Ýani teberrüken okaýyn. Inna Abdullah ibn Rawaha radiyallahu anh ata imra'atahu leylan wa indaha imra'atun tamshituha. Fazannaha rajulan fa ashara ilayha bis-sayf. فلما ذكر ذلك للنبي يا ذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يطلق الرجل أهله ليلة Beýik sahabalaryň biri Pygamberimiziň gije barmaň diýen kefin ozal eşitmändir, bilmeýänmiş. Uzak mysafaratdan bir gün gelende gijäň ýarynda öýüne barypdyr. Öýünde öz zenanasy barda. Gije görüpdir zenanasynyň saçyny bir darap dur. Muňa erk adammyka diýip gylyjyny alyp syrjak bolupdyr, oňa çenli bilipdir, zenanasy gygyrypdyr. Bula aýal doganym diýipdir. Yşygy ýakypdyrlar, aýal dogany saçyny darap duranmyş zenanasynyň. Resulullah jan derman gözümiziň nury Resulullah aleýhissalatu wessalam Allaň izzet şeref beren bendesi ummatyna öwreden zadyda biderek narahatçylyk musulmanlaň arasynda bolamasyn gije gühürdeşip barmaň ogrynça-da öýüňize barmaň diýipdir. Türkmeniň arasynda-da bolan wakada kän ha bijirek. Mysafaratda ýa hytmatda ýa daş ýerik gidip, gije pahyr öýüne gelip, oňam halky-da, halky ýa doganlaryny turuzmaýyn diýip, ogrynça öz öýüne girende, hemsaýasy görüp, ýa agasy görüp, eline taýak alyp ýa beýleki zat alyp, öýe bir erkek giripdir diýip, soňram görýär, öýüň öz eýesimişdik. Şi ýagdaýlar bar. Pygambarymyzyň şi sözüne amal etmesizlikden-de. Görse öýüň öz eýesi. Görse şu zenanaň öz adamsy. Görse eline taýak alyp duranyň öz erkek dogany. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ummatyna derman öwreden zady näme boldy? Gijäň ýarynda bir ýerden geleňizde barmaň diýipdir öýe. Daň atýança gözleşiň. Ýa awweli şep, gijäň owwalynda ikindin ara bolsun diýipdir. Ine diniň, islamyň, Resulullahyň we Allah Taalaň musulmanlara beren terbiýesiniň birişi. Manalary we içindäki manalary. Sopallaýar işan näme diýýär? Erer din ylmy, erer din ylmy çon zerdalu we dust, mulezzezdir anyň hem magzy hem pust. Hudaý Taala Sofalla Ýarişana Jenneti Firdöws bersin. Itip manaýy çyn gözle. Erer din ylmy, erer din ylmy çon zerdalu eý dust, mulezzezdir anyň hem magzy hem pust. Din ylmy erik ýaly, zerdalu ýaly, çig erik ýaly gowy zatdyr diýipdir. Daşyny iýseň-de tagamlydyr, şänigini döwüp-de içiniň maňzyny iýseň-de tagamlydyr. Din ylmynyň içine girseň, içi-daşy süýji bolup galar diýipdir. Resulullah aleýhissalamyň gysgaja kefiniň daşyny eşidip-de içine girip gördük. Nagadar manaly ýatyr. Iki delili geçdi, üçülenji delili. Delilül istizan. Hamana ýaňky iki delile zenanasy bolsa, zenanasy ýok, öýlenmedik oglan bolsa näme? Öýlenmedik oglan ne bolsa, Hudaý Taala Sure-i Nurda bütün musulmanlara emretýär. Olar şu mübärek jeleselerde-de geçdi. لِيَسْتَأْذِنْكُمُ الَّذ۪ينَ مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ وَالَّذ۪ينَ لَمْ يَبْلُغُوا الْحُلُمَ مِنْكُمْ ثَلَاثَ مَرَّاتٍ مِنْ قَبْلِ صَلَاةِ الْفَجْرِ وَحِينَ تَضَعُونَ ثِيَابَكُمْ مِنَ الظَّهِيرَةِ وَمِنْ بَعْدِ صَلَاةِ الْعِشَاءِ ثَلَاثُ عَوْرَاتٍ لَكُمْ Öz ene-ataňyz-da bolsa, öz doganyňyz-da bolsa, bira ertir namazdan öwünçe, Birde süýr gün ertan, birde ýassy namazdan soň ejaz alman girmäň diýipdir. Şo durşuna öýe barsaň, öz aýal doganyňdan ýa eneňden awrat ýagdaýyla göze düşämasyn diýip we olary mydam utançlyga düşämasyn diýip, öýlenmedik-de bolsa, içerisiniň hormatyndan çyn gije barmaly däldir. Ýene bir ýagdaýda, awrat ýagdaýda bolmasa-da, ahyrky delilde Şu gürrüňle öýleriniň habary ýok bolsa haçan geljekden ine asyl zihniňizdäki pikiriňizdäki soragyň jogaby şu. Men teberrüken fykh hanafiden okyp bereýin. Amma iza haraja li hajatihi meselen naharan we raja'a leýlen. We men a'lama ahlehu bi wusulihi fi waqti kaza meselen la yetenaweluhu hada an-nahy. Kaza qalahu al-allamatu al-ayni fi umdati fi al-umda. Fiqh Hanafide aýdýar, bir adam hamana Iran gümmetde bolsa, Maşyny bilen Tahrana, Maşada gidipdir. Içerisine aýtýar, men erte agşam gelerin, erte agşam gelmesem, inşallah birun agşam gelerin diýýär. Ol adamlar gijäň ýary-da bolsa öýe gelamaly. Şol öýüniň amadagisi bar, taýýarlygy bar. Şol geljegi şu gije geler ýa erte agşam geler diýýär. Ýa aýdypdyr, şu gün hamana aýyň biri iki dämi? Indiki aýyň birinde ikisinde gelerin diýipdir. Öten ýyl hajyla geljek bolanda biri sorady, birniçe ulamalar aýdýar, gije öýe gelmeli däl diýýär, şu ýagdaý näjire diýip. Onda oňa şahsy jogap aýdypdyk, indi şu mahalda umumy aýdýar. Ol aýdýanlary haçan geljegi belli däl bolsa. Emma bir mahal elhamdülillah älem jahan bilýär haýsy kerwen haçan geljegini. Bir mahal gelýän mysafir ýa mobaýlyň üsti bilen telefonlaň üsti bilen ýa ozal aýdyp gitýär öýlerine habar berýär gijäň ýarynda geleni bilen şerigat muşkili ýokdur. Ine ahyrky dördülenji delil näme boldy? Öýleriniň habary ýok bolsa, öýlerini birdende gijäň ýarynda ukyň içinde, näçe wagt mundan ozal giden adamsy geldi diýip, giden ogly geldi diýip, giden doganym geldi diýip ukyň içinde ýa akyldan çaşyp, ýa özünden gidip, ýa bir narahatçylyklar, ýa ölamasyn diýip ýüregi ýarylyp begenip ýa gynanyp, şo ýagdaý düşamasyn diýip ine Resulullah aleýhissalatu wessalam Ummatyna aýdypdyr, Belli bolmasa, belli etmeseň, gijäň ýarynda öýe barmaly däl diýipdir. Ine Resulullah aleýhissalatu wessalam Medine-i Münewweräge Medine-i Münewweräge girip, görüp, emma girmäni ummatyna aýdypdyr, höwesimiz bar-da bolsa, gijäň ýary boljak, öýe barmaly däl diýipdir. Ertir inşallah daň atanda Ertir namazy okap ugrarys. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman beren towsiýasyndan we öwreden edep-terbiýesinden boldy. Inşallah indiki hepde Medine-i Münewwerede jaýlaşypda Museýlemetül Kazzap diýen adam, özüne men pygambar diýen adam gelip pygambarymyzyň huzurynda musulman bolup, obasyna barandan soňram kafir bolup, men-de pygambar, Muhammet-de pygambar, biz ikimiz şerik diýip, Zaňňar bolup zelil boljagynyň gürrüňini indiki hepde hyzmatyňyza ýetireris inşallah. Allah Taala iman, abraý, bereket, mähebbet, hususan öýlerde ehtiram, rehm ýörimeden Ýaradan Allah aýyrmasyn inşallah. Är-heleýler şu gürrüňi eşitsin, beter-de ene-atalar eşitsin, ogul-gyzyna terbiýet bersin. Nefere bir Alham, üç Kulhuwalla okaýlyň, il-günümize, Watanymyza doga edeýliň, ötüp gidenlerimize-de doga edeýliň. Okaberiň. Bir topar hatmy Kur'an-ı Kerimler, marizler, müşkilli doganlar bar diýipdirler. Piraga doga et. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin. Amin ya ilahel alemin. Amin ya mucibet davat. Amin ya sultanel alemin. Ilahi amin. Ilahi amin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ya beter.